Davno görüşen zag ekimiz. Sen azallygymy ya? Men adalım ya, sen adalım. Birimiz azallyk. Aa. Çay, kofe, näme çygalar? Ay yok, mena. Normal sen. Ay menim normal. Sen öňem halkaýdym aýdýadyňmy? Ay, şeyle aýdýadym men bap şey başda. Olarda mektepde goýakam. Näçinji klasmy? 3-nji, 4-nji klaskam. Dutar kurjak var mektepde. Aha. Ana dutar atnaýadym. Şo Dores Pionier'demi? Yok, mektebin öğrenme Mektep 27. öğrenme, gimnaziya var. Awa. Şu 20'de yürütü kurjak açılış. Biz pamam 3-nji, 4-nji klaska açılış o. Ana kakamam o dutar alıp berdi. Gatybet o dutar. Şu adam hayf bilen şu at görseler şu dutar soraýarlar da. Şu kiçiräkken dutaryň barmy şu adam diýip. Bu iş ustaňa dutar ondan. Bamy dutar? Bar öýdi. Onu oğlum bara kiçiräkkä gaçyrtdy. Gapana treşine düşürdi bilýän. Aha. Ondan bir ökdüz usta berip restaurer etdirdim onu. Kendim etmedim, halkaýdym publikasiýa edip, onun ýaly nemedim. Okdy ýöne başardygymdan gowaran aýdymdan käwan ýerine getirdim. Öň ýazgy edýäniňe gabat Yok, gelemek ýöne yok. soňky şu Züleyha bilen aýdanyňmy? Awa. Şonu bara men başda tanamadym haw. Sensiň öýdemi? Ha, şey zuwundan neden bitirdin? Awa. Soň seretsem söhbet bay. Instagramda da goýdum ha. Bunu atma istedipsiň menim giyip Awa. Tähir etdi, hayran galdym men. Men diýdim, Goç Murat bilmeýän kä diýendim men. Halkaýdym käwat aýdýanma. Yo, malade, gato. Çopan dediniz men adıma köp otlar hanım yadıma ben hem yetsem muradıma arayıp dağın açtı izim bir hem yetsem sor murada arayımni gördüm mi arayıp dağın açtı izim Madef. Aýdaýyn mı köpürak halkaýdym? Ayol özüm şendelmi kan diýen. Aýdasyň gelýän bolsa, höwesiň ba bolsa, ýöne gelişýär, sesiňe gowy gelişýär. Ýöne özüň içinde höwes ýok bolsa, meňe estrada esasy kılýan bolsa, onu hökmanam däl. Ýöne bolmaly kä diýen mene. Häzir başardygyňdan özüňçe ýerine getirip bilsen gowrat ol. Özüň artist başgaladan, ejen artist, kakan artist, aktyorlar. Näme üçin sen aktyor däl aýdymçy boldun? Ola yaman aktör olasym gelýärdi ýöne men. Näme üçin jeýtdim men? Şu adam bar o höwesimle. Şeýle. Aýöne yetişmeýän gapdaryny. Şonu etmeli, näme üçin puçmoy bu näte? Owa. Yetişýän bolsaň, Yetişip bolýar, goçma demme da yetişip bolýar. Şu wagt ay uje näder sahna çykýan bolar, uje sen söhbetde uje bildirip dur bilýän, ma grimlene bokup boljak zat ýok. Ýöne bolongda näme meselem, şu söhbet. owa. Ýöne diýjek aýdymçylar zatlar bar, şu wagt. Mesela Ýewropa, tapad Amerika, türkler zatlaryny şu wagt. Aýdymçy özler aýdymçy bolup sahnada iýminde filmde däller. Teatrda olar rol oynap bilseler bilýärmi? Owa. Şoňa ýama ulatsan berýärler. Owa. Teatrda da barlak görmeli, oja rol bolsa, mesela klasik zat bolsa bilýärmi? Owa, arkaýyn. Bir musical zat janrda bir zat goýulsa, Bolu bilýär. Orum näme sen as? aktyor, Şeýlemi? drama, kino aktyory. Ogru. Şugurun eşitdiňmi sen bilemem. Ay türkmen owaz açylaýan nurlary bolmaly. Benim ýa-ni meşhur bolup aýdymlaň dinlenip şeýle halkyň içinde tanalyp başlayan wagtlaňda kakyň bilen bir lifte minipsiň. Bana şol sizin ýanyňyzda duran adam gurrun berdi. Aha. Söhbet bilen kakasy minni bolan niýe? Şo taýda kana gyzdur diýe. Bular seret söhbet diýerler diýe. Bulan söhbetiň kakasy diýerler diýe. Inni oldurun, dinläp durun.
aslında kakany tanıya. Owa. Men üçin niye? Oroş dur diye, yanında da oğlu dur diye. Olur sen tersine diye, Söhbet dur diye, yanında da kakany dur diye. Onyarak bolýar. Bolýar onyarak. 2009 mu 10 mi şo ýyllar bolmaly. Maňa bakar ýaşny. Owa, 2009-da maňa bak. Alma gözelim adymy. Ola gatira, o açylmaz. Aşeylem ya. O ýaşlykda şekilläýdimler dik. Ha, Ulu Cemal. o. Beşnajak klip goýberýärdi bilýär. Şol aýdymlan has nimeden döwürler bolmaly. O almagyň şo wagtlardy. Tekebbirliğine bakma, kim küçüklüğüne bakma. Sen dine meni küsersin, meni küsersin korkma. Tekebbirliğine bakma, kim küçüklüğüne bakma. Sen dine meni küsersin, meni küsersin korkma. Yoluma güller düşem o, ayak tozunu olşam o. Tapılarla gıvkırdakın, yönü gönlüm bana bakar. Yoluma güller düşem o, ayak tozunu olşam o. Tapılarla gıvkırdakın, yönü gönlüm bana bakar. Bugünüme mi ya sen soňky döwür azyrak işleýänmi? Şu soragy menen berjekdim ýöne maňa tapşyrdylarym sora dip. Kimin tapşyrandan soňuny aýtsak. Öňkä wara azyrak işleýän owa. Onuň kän şu sosial setleri vermedimler men kän. Sebäp? Bir period bolýanlar da ben etdiň näme demek ýoksam şeýle öňkü depkine bolmasa da bir özüm edilen özüm goýan planlar bar. Şolary ýuwaşdynym bolsa amal aşyryp meselem aýdymlanmam wagtynda çyk işleýän ýa şonuň reklama pes bolýar. Şeýle öňkümden o haýalladym. Azyrak işleýän öňkümden. Şeýle soraýyn. Bu günümer sana değişti däl ýöne umuman. Aýdaly, ne aýdymsy, aýdym işleýäşelem. işleýä. Olam kän tutonak. Şo ýagdaýda şoň öz stilini ütgötmesi gerekmi, dogrymy? Ýa-da şoň öz stilini gowurýanlar üçin dowam etmelimi? Ýa-da başgarak az gidilgüne jaý dälim bolsa, başgarak stile geçmelimi şo? Men kırmça geçmeli däl. Ol bolýan zat. Ýöne edil geçden bolýan, näýlek manyda stil. Şu wagt men alyp reva geçmeliler men meselem. Ya metalika geçip gitmeliler men ne bilýärmi? Ýöne padaçany ütgötmeli, öz stilini ütgötmeliler. Näýlek düşündirsem kan sana meselem. Şol bara esas edýän işini özüň ynanyp etýän ha. Bir tutanok, ol lüboy aýdymçydy. Men pikirimçe bolýandyr, men näme bolýar? İkinjiňe medýän ol bolanok. Üçünjiňe medýän ha. Onu bolanok. Ýöne sen şoňa ahlan syňdyrdyň da. Şol depressiýa düşürýär aýdymçyna. Men näme işlesem kan diýdir ya. Ýöne şonu men pikirimçe bewaýat etmän, işlemelim kan diýän. Şu näme etseň bolman nursa, netije bermän nursa depressiýa salar. O. Diň aýdymçynam däl, boý adam şeýle. Elbet salýar adam bilýärmi? Uje pikirli, gat pikirlendirýär da. Yani özüň inanmaly medýanlaryň esasy. Şunu diýişärler, birinji men pikirimçe zady. Bir de institutda goýa kalgan başga da halipalar kän diýärdi, teatr ordan tapardy. Aýdym Lüboýsun godun. Hudaýjyk bolsa, alp barjy bol meselem. Şu edýän işiňe özüň inanmasaň bara, halk samsykdan. Sen ýekörüň olar alla bilmeýän. Şu saýda bir zat ba diýmeli özüm. Şunda bir zat ba. İçinden şonu ponu şöyle geçirmesen, sen halka amalla bilmeýän. Dogry şol. Onu lüboy eden işin hem şey demesen, bir tutmasa bir tutaymaly. Sebäbi näme zahmetin soňa rehmet diýär.
Näme? Kim aýt diýenler diýen, kim sora diýenler diýen. Hale mänimi sanktogry ali işleýän. Hawa. Ýagap şey işleýän ok diýdim. Az diýdi. Al diýenler o. Az diýe soňam sorasana diýen. Näme gerekkä şoňa ruhlanmak üçin, köpräk işlemek üçin aýdym diýe. Taňa näme gerek? Yani? Taňa budakna beýni üçin, motivasiýa üçin näme gerek? Hemme adamda Hudaýa şükür ýetip Şonda mı kaya mesele? ana o pikir aýşany. Adam bir zona komforta gelen soň, Gelen soň o. arkan kıymyllasy gelen arsa. Şol ulu problem. Onun çünkü gysylýar ha. Onu da o da bir zat çykýar şondan. Çykalyga da tapýar, täze bir zat oýlap tapýar, garaz riske girýär. Durmuşda da şeýle. Durmuşum näme aýtaýar şol? Hawa. Gali baý şol bir hili. Şonu iminle özüňe diýmeli. Iminle şol zona komforta gireňde yo men indi başlamaly diýmeli. Hawa. İn kynam şoldurna. Görüşeli vakit geç bolsa da İncelemek olmasa Çağır bugün erteli koymadı Razı ol yok deyip durmadı Bolya Bana sen olsun bolya Ben yanımdan Sen ayrılmasan bolya Söymeni Ömrüm sonuna çenli Duy beni Seni görürsün geliyor Sensiz kıymana bilya Yanına barasın bilya Değme bize geceyem Gel ya Ben seni görürsün gelya Yanına barasın gelya Değme bize geceyem Açmana toya gitişmi diýdim açýarmy? Dur. Hasan görsem, Sizin buradanız toydu mu şol? owa mejim, öýlense. Hasan seni görsem şo toya ýadym açýar. Gatyra näçinji? Ol 12-nji ýyl. 12 ýyl geçipdir ha? Fevralyň ham 5-mi, 2-mi, Taňyrda köz getirip -15. şo boldy gerek taňyrda köz getirip. Owa. Tüydük diden o acele verliklerine. Tura bile. Diňe küýdüp neme çalşylýar ha? Diňe Köz çalşylýar. Şeýdip Ahmet Atajan filan. Hawa. Şoň bir günüň ýani biz mardan gelipdikmi? Şeýle öýdýän. Opdyňyz bad öýdýän eýen. Hawa. Fokda toýsa. Şoň gün bir günüň ýani oçun pamoyma o gün bir günüň ýani Ahmedem mardy. Mara -20 merdi. Pamoym Türkmen galada toyda bollo. Şol göni köz diýdiňiz lay bolmany. Bollu şolop barany. O toy gat sowa. Napit kuýaňa. Owa. Bir dakara edip galdyrýan bolýar bu da. Gözüm getir. İçmesen doň ya. Gön doň. Ondan näme etdik? Bu diýalsa kola getirdik bolar da. O bolany. Taýyny söýül. Näme? Gerekleşdikden lan zaýda oturýan. Hawa. Bir aýtdy ya. Şo oturyp baraka primerna lizgin grat başlaýar. Kowşunga ip baran o gidýär sen geçýär. Şey sowduk gün ertesi gün ondan siziň toýga gitdik. Bäh. Ýok sam köz lop sen bilýän näme? Ýok bilem ha. Taňyrda köz getirip her tarapymyzda. O da demir legender bolýar, tamdyr näme taňyrda. Çağalyň höwesi barmy aýdym sady? Aydın sağa. Ulymda toşna ýok. Şeýlemi? Ona men aýtyp bilýän o. Kiçimem nämede? Düşünür ýaly kiçimem. Şeýlemi? Owa. Ay muzikalny bolsa bir tans edip, daýdyp, inglenip çöňýalap bilýär. Aýdymam aýdýar, tans emedýär. Dutar alýar. 3 tane dutar var da bolmadyr. Bäh. Kiçirakka yol kanaşany ýazyp goýsaň aýar baba getirýär diýilýär. Hawa. Söýler jigime. Diňe dutar don telpek zat ýazyklar o 2-3 ýyl padrýat. 3 tane dutar var öýde. Näçe tane don telpek var. Men bagşy boljak, näme aýdymçy boljak. Nem taekwondo watnap ber. Kiçim ýöne. Ulym şo okuwy Angliski ola esas şol matematika, Angliski okudy şol ola.
Köplen şeýle bolýar, ulusy bir hili görelýärek, kiçidi Oo. gara golrakmy, baddydyrak. Köp kişi de şon ýaly oşa. Haw. Çağalara bir maslahat bermeli bolsa, durmuş barada. Näme diýerdin? Ejegin hakaňyzy diňläň diýerdim mene. Sebäm näl irwet bolsa da, meselem käbir adamlar bilýän, tebii bir nemeli rol adamlar bolýar da şon ýaly bilýän kan negativ energiýali adamlar. Haw. Daha şolara mı çağatına irwetmek başlaýar bu hadi. Şundan diýjekler. Haw. Şonçu her çağa ejesini hakatyny diňläp gelse, şolardan sapa galsa, sapa gatsa şolary. Men pikirim şo durmuşda köselmem bu hadi. Ha, ulu durmuşda näme maslahat bererdin? Aýdaly ýa 18-19 ýaşynda öz başda gynny bir ýa okuwa gitmeli, ýa bir işe başlajak bolup dur. Yüreğimi dinle diýerdim boldy. Şonu hem podcast etse şonu. Sığanak yüreğim kursama, diňe sen bilen pursadama, dolanasım geldi yarından. Yine gelmen istedim yanıma, yarım benim anıma, sana bağlı bu kalbıma. Seni unutup bilmem, yüreğim unup bilmem, yine de tutup bilmesem ellerini. Seni unutup bilmem, yüreğim unup bilmem, yine de tutup bilmesem ellerini. Nihal ki ady işleýär diýen, kimdir diýen bilmedinmi? Olay bilmedim mi? Söýli. Ay. Agentim bolla bu gedek bol. Söyleme ya. Hawa. Aýdymlarym şo saýlady. Käbir soraglary söýli berdi şoň üçin. Indi ştaýda ýeni bir sorag bar. O soragym ejengden, kakangdan öýkelen ýeriň barmy? Öýkelen sıran yerim bardırlar yani. Söýlem. Ol öýködenler. Söýlem. Samsyklyga bolardan öýkelemek. Yani bardır. Olam yani son ertesi gün düşünýänler. Ha. Gojagap. Indi şonu ejeňe sora diýipdir diýen. Söyle. Hawa. Be. Yo ece. Öýkeleme yani hiç saçak sizden. Hiç kime öýkelemesin maslahat berýär. Indi jemleýi sorag. Mhm. Selgom söýli diýär. Vay bo. Senem ýama güýçli redaktor ýazdyk gaý bir emeği. Be. Ya iksem gowlay. Ýene selbi gow ýalak bir hili. Sen indi durmuşa çykyp gitdi rahat bilýän, moş Kim uzakrakda bolsa şogamy? şodan ne söýlýär, günni görüp görnä. Moş şoň üçin selbi gow ýaly ýene iksemle. Näeteni toçny. İksem. Ola gyýjy, ona maýally.